وصلى الله على طه نبينا شفيع الخلق في يوم القيامة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونورك إمام المتقين سيد المرسلين شفيع المذنبين سندنا محمد النبي الأمي الأمين، وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. بيك الله تبارك وتعالى همانذن طاعات ibadetlerinizi, salih amellerinizi Huday için kışın soğuk havalarına pek Allah Teala'nın rızayeti, Serdar-ı Alem Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın şirin yaşayışı ve esasen almalı derslerini eşitip ve ders alasıp ovadan mübarek celise yığnaşmak, gelmek, yığnak etmek ulukan saadettir, ulukan ibadettir. Allah Teala dini dünyanı avad edip parahatçılık, emniyet, ağdı birlik, ittihat, mescid medreselerimizi yürüyüp dünya ahir göreceğiniz kavuluk olsun inşallah. Geçen haftede Peygamberimiz Aleyhissalatu Vesselam'ın mal bölüşü ve narahatçılıklar ve kıyınçılıklar ve ızalıkepler mübarek kulağına gelişi oldu. Peygamberimizin narahatı ızalıkepken kulağına mübarek kulağına geldi ve kan narahatı gurrunları eşitti. Şu barada bir kıskacık bir iki ders var. İnşallah 8 dakikadan geçirmeyeni ohum iyidini alıp gideriz. Peygamberimiz inni yuvaş nâme goleyladı. İnni tamam oldu Mekke-i Mükerreme'nin devruni. İnni Medine-i Münevvere uğramalı iyidine kayıtmalı vaktler oldu. Allah kokladiğinden ohum inşallah hizmetini de yetirir. Ey mümin Müslüman da Allah. Enemiz Hazreti Aişe radıyallahu anha aydiye ma ra'aytul vec'a ala ahadin eşedde minhu ala Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem akhracahu şeyhan. Ey Müslümanlar, ey men kıyınçılıkta geçiriyen hi men günüm açılmalı diyen adam, ey merizçiliği, narahatisi, garipçılığı, müşkülü, madam bir gurrun men başımdan tafırlıya hadi diyen ayal o erkek Müslüman da Allah. Enemiz Hazreti Aişe diye men bilmeyen diye bir adamın mirizçiliği bedinin azası Resulullah'dan kan olsun diyor. Kellağır, kızdırma, madam narahatçılık bedenine bağlı diyedi. Bilmeyen bir adamın şu öz bedeninin narahatiyeti Resulullah'dan kan olsun diyor. Yani bu vurun bedenine kıvırın, ol kaptalın azalı kepler o öz başına ha. Azıcık vakti geçen hefteler nemaydı liyadi. Muhammed Peygamber'e nemaydı geçen hefte. Aleyhissalatu vesselam. Bir münafığın mihri neyme deyiptir?
Ey şu Muhammed gezip bir şu Hudaý üçin däş mal deňmölmi ha diýipdir. Nägadar gaty diýjek. Nägadar içiň ýakyp bagyryň ýakjak şu görüňler. Aham Peygamberimiz ay Hawwada Musa peygambara da şizre azalar berildi, sabr etdi, menne sabr edeyinip insaniyata ders veriye. Ine peygamberimizin görüňüşi. Peygamberimiz aýdypdyr: "Aýzamul jazaa'i ma'a aýzamil bala'i." Rawahu İbn Majah. Adam şu dünýede müşkili, narahatyty, azasy, öýünden, enatasyndan, izdivajy barada, erhileylikden, öýlenmesi, gelin bolmasy, garypçylyk, her näçe şu dünýede narahatçylyk kän bolsa, kıyamet derecesi ulukan bolar diýipdir. Peygamberimizin her lehzeti derd üstüne derd, azalyk hep üstüne azalyk hep ki, ey cemaat, ey enatala, ey ulukan agala, şunu biz öýlerde agzamaly, oglaňuşaga terbiýet bermeli. Yani oglaňuşaga kıyınçılık da zindagide bazıını amadegi vermeli. Hudaýdan dilemeli ki, mudam qawluk deyip, Rabbana atina fid dunya hasana ve fil ahireti hasana. Mun dilemeli. Emma kıyınçılık da öwde gelse sabr etmelidir. Ol kıyınçılık ahiret derecedir ha deyip, oglaňuşaga kıyydymyza, oglumyza eşitdirip koymaly bolar rahim. Oham näme diýmeli? Şuni şu kıyınçılıkdaky adam da özüne telqin etmeli, özüniň ýadyna salmaly we Muhammed Peygamber aleyhissalatu vesselam beýle Allahyň bir söýün bendisi. Bu kıyınçylyklar gören bolsa, biziň de ahiret derejemiz bolar diýmeli. Thumma latus'alunna yawma idin anin na'im. Kıyamatda şu dünýäň hoşluklaryndan soraljak da, şonna seni iki kıyınçılık kän geçiripsiň, aýallygynyň saklapsyň, eneň saklapsyň, häzirde toyun giýjä galypdyr, ya izdivaj etseň de hulasa öz ýüregiň gowy bilýändir narahatyň kän, kıyamatda soraljak diými hemme zatdan. Şonna sen ýüzüň gözdelip, "Ha sen o kıyınçylyk geçirenmi? Sen geçiver" diýiljek. "Ha sen o kıyınçylyk geçirenmi? Sen geçiver" diýiljek. Şoň adyna ahiret derece diýip aýdylýar. Şonna adam näme boljak? Dünyada gören kıyınçılıklar hemmesi yadından çıkacak. Ey cemaat, Hudaý Taala boş göberme rahim, bir adama kıyınçılık bersem hoşluk berer nipdir rahim. Hudaý wa'desine ters boljakmy? Elbette ters bolmaz Hudaý Taala. Ine men kıyısırak geçeyin, hulasasy şuda. İn kan dert gören Muhammed Peygamber aleyhissalatu vesselam. Aşaddun nasi bala'an al-anbiya, summa al-amsal fal-amsal. İň narahat kän çekýän şu dünýede kim? Peygamberler. Ondan soňra gowa adam, ondan meýle gowra adam, ek şeýle etek derece düşüp gaýtýardy. Bula bir wurrun boldy. Emma bir şoňa değişliýene bir wurrun ma Peygamberimiziň mübarek tapşyrygy, onu aýdyp hem ýygyny alyp gideýin. Peygamberimiz aýdypdyr: La yatamannayanna ahadukum minkum al-mauta li durrin nazala bih. He ora qıssaga düşüp, şu dünýä müşkilaty kän bolup, Hudaýa men janymy alyp dilemäni ejazaňyz ýokdur diýipdir. Hudaýa men janymy almen diýneýine diýmäň diýipdir. Ene Peygamberimiz bize beren terbiýetinden. Aham Peygamberimiz aýdypdyr: "El-meşakkat teclibu teysir" diýip ulamalaryň bir aýdýan kefi wa, kıyınçylyk birime ýeňiltýär da, aham Peygamberimiz bir ýol öwredeýin diýipdir ýöne. Hey ora narahatyňyz müşkil kän bolup, jydamasaňyz, ey ölüm gowmy qadiýseňiz, men bir doga öwredeýin diýipdir, şonu doga ediň diýipdir. O da näme? Türkmençesi. Hudaýa men ýaşamagym gowy boljak bolsa men häzir ýaşaýyn, maňa ölüm gowy boljak bolsa men janymy al, şijilik edip bilje dileň diýipdir. Hudaýa men janymy al diýip dilemäň diýipdir. Hudaýa men ýaşamagym gowy bolsa men häzir ýaşaýyn, ýaşamagym gowy bolsa häzir ibadatlar etip biljek bolsam, dinime zerer berjek zat bolmajak bolsa, öwde gowdat görjek bolsam, belli zat bila. Hudaýa maňa ölüm şu dünýeden gitmek gowy bolsa, men janymy al, ýaşamak gowy bolsa men häzir ýaşaýyn, şijer etip dileň diýipdir. Ine iki ders, iki ilim bolly. Inni Peygamberimiziň mübarek ýaşaýyşynyň ýylyny alyp gideýli. Mallar bölenden soňra
sahabalarına aydıptır. Yerde Taif'ten öwürlik gaýtdylar. Taif'te kafirler muhasere. Mallı böllülü. Oham aydıptır. Şu Taif kafirlerin başı kim? Malik ibn Auf. Şoňa habar beriň diýipdir. Ogryň ýetirin, dogryň ýetirin. Eger şu kafirlerin baştaklary dogurja gelip musulman bolsa 100 düýe jaýda berjek diýipdir. Eşitdiräň diýipdir. Peýgamberimiz aýtypdyr şeker. Eger öýde aýagy bilen gelip musulman bolsa, musulmançylygyny ki kabul etjek 100 düýe jaýda berjek diýipdir. Oham bu habar barypdyr kafirlerin başı Malik ibn Awf'a. Eşitipdir bu habary. Fursati ellim bermeýin ol Muhammed allamajygyny bilýär aleyhissalatu vesselam. Bir ogryňçadan giýjäň için bir atyny tapyp, galadan böküp, uğrunu tapıp gaçyp gaýtypdyr kafirlerin arasynda. Oham Peýgamberimiziň mübarek mehzerine gelip, berekella Malik musulman bolupdyr. Radiyallahu anh. Oham şol jeňçu taýfadan 14 neferde gelip olurdy musulman bolupdyr. Oham başga da musulman bolan ba galaň içinde dädi döwrüňdäki kafirlerden oham Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam ol başdagyn kafirlerin başyna 100 diýe jaýdana beripdir. Oham da aýdypdyr. Şu mantagada her kim musulman bolsa, sen şu mantagaň emiri, öňkü başdaklygyňda durup edipdir. Öňkü başdaklygyň, ol kafirlerin başydyň, indi musulmanlaryň başy bolup edipdir. Inhe bir zihniňizde şaýat sorag gelsin. O pul bilen musulman etdiki onu diýip. Näjire boldy? O pul düýeden çürin musulman boldyk ýa? 100 düýe beriljek bolansaň musulman boldy diýip sorag gelse, oň jogabyny Hazreti Enes aýtdy. Näme diýär Hazreti Enes? Doppa dogry gurrun aýtypdyr. Gädikden dogry aşyp aýtypdyr. Hazreti Enes näme diýär? Men badym şu taýlarda diýär. Bir adamlyk elli diye fakat pullun şirin musulman mollu diye yankıyanak. Hop, fakat dünyadan şirin musulman mollu diye yöneşim musulman bulunmayına dünya gözlerine görünmerdi. Tamam malın dine harc ederdiler diye. Musulman molunda odal dünya kızıgıp geliyor diye. Dünya vadik geliyor diye musulman moltan bana bana dünya verilecekmiştik diye. Emme iman kelimesini aydıp Nur-i İslam, nur-i imanın eteğine girenden sonra dünyası gözüne görünene kemmetin dine harcedaya deyiptir. Peygamberimiz de şonu bilip ediyada onu. Şonu bilip ediyada. Onun için özünü hiç tat almanı izine olup kayıtta. İnni Irak gelmeli, inni Medine'ye Münevvere'ye gitmeli. Hani Mekke'ye gelmeliler mi? Mekke'ye bir gelmeli. Aham Peygamberimiz tamam mollu, Mekke musulman mollu, devrevi musulman mollu, bir Taif galli, qalan içinde. Taif'in de devrevi musulman mollu. Tekil arassalan notalar. Aham Peygamberimiz ihram mağlaptır, umradan çüreyim. Sahabaları bilen bir Mekke'ye varıp umra edip, aham Medine'ye Münevvere'ye yurdumuza gaşin öwürleyliyin deyipdir. Aham lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve ni'mete leke vel mulk, la şerike lek. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam telbiye aydıp, ta kava gelyança telbiye lebbeykan aydıp, aham umra adadın yerine yetirip, inni näme boldy? Inni ýygyna gaýtbaly wagt boldy. Haýsy wagt boldy? Ýadyňyza düşýän bolsa geçen hefte Peygamberimiz Medinelilere näme diýdi? Afala tarzawna ya ma'şaral ansar أن يذهب الناس بالشاء والبعير وترجعوا برسول الله صلى الله عليه وسلم إلى رحالكم. Mekke'nin adamları düye bilen, sığır bilen Mekke'ye mukarremeye gaşin gider. Siz de meni sürüp Medine'ye gaşin gidersiniz diyen vakt geldi halinde. Ey cemaat, ey Müslümanlar, ey Türkmen, Peygamberimiz yereli, Mekke'ye mukarremeli. Ata baba, İsmail Peygamberden mer Mekke'ye mukarremeli. Şonun merkaben düýbünde ýaşap beri. Onu da Mekke'ni ep berip bariya. Näme dip? Odal kan gurrun geçende. Näme dip?
Mekke'nin adamlar kadrını bilmendir. Hudaý Taala da adamın yüzüne kalmaya, her kim nigmatın kadrını bilmese şondan nigmaty aýrýa. Adamın yüzüne kalmaya Hudaý Taala. Yüze galyp utanyp o nigmaty alman galmaya. Kim nigmatın kadrını bilse Hudaý nigmaty şoňa berýär. Saglyk nigmat, emniyet nigmat, ilm nigmat, mescid nigmat, hüjre nigmat, jawallyk nigmat, mal nigmat, oğlan şok, erhili her nigmat bolsun. Her kim nigmatın kadrını bilse Hudaý şoňa berýär. Nigmatın kadrını bilmeýän adama Hudaý Taala onu döwreginden, mahallesinden, öýünden, özünden on nigmaty çykaraýar Hudaý Taala. Nigmatın kadrını bilmeli. Muhammed Peygamberi aleyhissalatu vesselam Mekke'de yeni Hudaý Taala sen ştada dur diýmendir. 450-500 kilometr hal gaýralyn ugramal Medine'ye Munawwara gaşy. Mana waha. Bir tofar nigmat elinden gidinden soňram gaýta öwürlik gelmeýän ha. Gu gitdigi bolýan ha. Indi ýoksa Mekke musulman bolup ala mahla Peygamberimiz ýok diýipdir. Ey Medineli sahabarym, yürüň Medine'ye Munawwara gaşyn diýipdir. Ey Ansar, Medineli sahabalarym, yürüň Medine'ye Munawwara gaşyn. Öz ýurdumyza gideýin diýipdir. Nigmat baqa kadrını bilmeli olacakka. O Medineli kadrını bildi da Peygamberimiz de meni Medineliydi. Geçen hafta gowgurun geçdi. Emma gitjek bolanna 3 zat tayin etipdir Mekke'ye Mükerreme'de. 3 zat değil, 3 adam. Bir kim? Hazreti Attab. Bir neçe hafta men nodal geçendir. Neçe yaşında? 25 yaşın döwründe jawan sahaba. Farmandeyi Mekke'ye Mükerreme elam etipdir Resulullah aleyhissalatu vesselam. Sen hakime şäher bolmalydypdyr. Sen emir ştada, sen hukmyň ýürüýmelidir. Ey yaşullah, ey jawan dost, 25 yaşyň döwregimişdi. Tarihlarda aydanna 20 diye, daqiq sana aýtmandyr. 21 zat diye, 25 döwregimişdi da. 21 zat yaşyndatdy diye, 25 döwregi bolýardy. 25 yaşında jawan oglan Resulullah aleyhissalatu vesselam intikab etmeli Mekke'yi Mükerremen hakime şäher sen bolmaly, baş farmanda sen bolmaly elam edýärdi. O mun gurrun odal geçdi öwrläp durmaýyn. Emma yine bir nefere sen galypdyr. Kime? Bir qari sahaba, bir jawan sahaba. Asliyeti Yemen'den beter sesi awadan Taqriban Peygamberimizin sahabalarının içinde en sesi awadanmışdy Kur'an-ı Kerim okuyanlar. Peygamberimiz özü geçip barýaka ya Peygamberimizin zinanalar enelerimiz şol Kur'an okuyanın kulak asyp duruverýänmişdikler. Kim? Hazreti Ebu Musa Eş'ari radıyallahu anh. Neçe yaşındamışdyk şonda? 29 yaşındamışdyk. Senne Mekke'ye Mükerreme'de galypdyr. İr musulman bolan adam ha Hazreti Ebu Musa. Şomuğa 29 yaşındamışdyk. Habeşak Najaşiň ýurduna hicret eden adam 50 nefer daha bolup Yemen'nin 50 nefer daha bolup musulman bolup Habeşa gaşyn Etiopiýa gaşyn Najaşiň ýurduna hicret eden adam. Qari sahaba, jawan sahaba. Bir teberrüken birce gurrun aýdyn. Yaqulu Burayda radıyallahu anh خرجت ليلة من المسجد فإذا النبي صلى الله عليه وسلم عند باب المسجد قائم وإذا رجل يصلي. Görsem Peygamberimiz Burayda diýen sahaba aýtdy. Peygamberimiz mescidinin gafsynyň agzyna du dikdi. Kulak asypdy, dinläpdi. Oham bir adamyň sesi gelýän mescidin içinden namaz okypdy, Kur'an okypdy. Gecede adam yeközi nefil namaz okuysa kat ses bilen okuyvermeli. Faqala li ya Burayda atarahu yura'i. Ey Burayda diýipdir Peygamber. Indi iki walla ýoş astan gurrun etipdi ulaha. Şol adam mescidde Kur'an okuyupdy, şoňa riyakar maqadiýanmy diýipdir, göz üçin okuýan bolsun diýipdir. Aham ol Hazreti Burayda aýdypdyr.
Allahu Teala ve Rasuluhu sallallahu aleyhi ve sellem alem Hudaý peýgamber biler men bilemek diýipdir. Peýgamberimiz näme diýipdir? Bel mu'minun munib. Bel mu'minun munib. Yoga diýipdir. Riyakarda däl, hewri imanly gowa adam şu diýipdir. Müslüman adam diýipdir. Laqad u'tiya mizmaran min mazamiri ali Davud. İň sesewodan peýgamber Davud peýgamber da kuşlar heýwanlar da durýanmış diye Davud peýgamberiň sesinden bahaşyň sesini diýipdir. Hewri ýokumly sesi baha diýipdir. Aham ýanky sahaba aýdypdyr peýgamberimiň ýanynaky, "Ya Rasulullah, şoňa aýdaýynmy sen aýdan kefin?" diýipdir. "Aýda" diýipdir. İçerik bark görsem Hazreti Ebu Musa diye. Aham ona aýtdym diye Rasulullah şeýle gurrunlar aýtdy. Olukan qawurrinler aýtdy. Men de sana şonu aýdýan bilim. Aham orada aýtdy, "La tazalu li sadiqan." Hoş bolup, inşallah ikimiz hemişe dost bolars. Sen maňa hoş habar ýetirdiň diýipdir. Gördümşe Hazreti Ebu Musa diye. Bir jawan qari sahaba peýgamberimiziň şagirdi. Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam Medine-i Munawwara ugrap baryaqa. Sen qal Mekke'ye Mukarremede Mekke'ň adamlaryna näme öwretmeli? Kur'an öwretmeli, din öwretmeli. Emma ýene bir sahabasyna qal diýipdir. Ola ýeti sahaba qam. 60 ýaşynda sahabalyň birim qam? Ýok. Ol bir jawan sahaba. Bassam, madam güler ýüzli sahabamışdyk. 18 ýaşynda musulman bolan sahaba. Rasulullah aleyhissalatu vesselam yüzüne bakıp aýdypdyr. Ya Muaz, wallahi inni la uhibbuk. Ey Muaz ibn Cebel, min seni bitir gowurýannypdyr peýgamberimiz. Şol Muaz sahaba 26 ýaşyndamışdyk şomuga. Jawan sahaba şoňa da aýdypdyr, sen Mekke-i Mukarremede qal diýipdir. Ey jawan oglanlar, bilýäňizmi Muaz barada peýgamberimiz näme aýdypdyr? Men teberrukan okuyup bereyin. Peýgamberimiziň mübarek sözü. Erhamu ummeti bi ummeti Abu Bakr. Aşadduhum fillah Umar. Astaquhum haya'an Osman. Ve aqdahum Ali ibn Abi Talib. Ve a'lamuhum bil halal vel haram Muaz ibn Cebel. يجيء يوم القيامة أمام العلماء برتوة حديث صحيح. Peygamberimiz aýdypdyr, şu ummatumun içinde ta kıyametçili iň şu musulmanlar gaýgadyp ýürügine rahat bolup şu musulmanlar gaýgatýan adam Hazreti Ebu Bekirdir diýipdir. Hiç ona ýetjek adam ýok diýipdir. Şu ummatın içinde iň Hudaýyň buyruguna mäkam duran Omardyr diýipdir. Ona ýetjek adam ýokdur diýipdir. Ýüz görmäni hewre gaýym durýanlar diýipdir. Üçüncü hewre hayaly, hayasyny da çyny bilen hukkusuz utanjyň sahaba Osmanlar diýipdir. İki neferiň dawasy bolsa, hewre ziringlik bilen kulak asyp iki qazi bolup iki dawalyň arasynda hökmetmäni iň ökde Alidir diýipdir. Oşu ummatynyň içinde halal haýsy, haram haýsy iň alim Muaz ibn Cebel'ler diýipdir. 26 ýaşyndaky sahaba gaýdy. Ey musulmanlar diýipdir peýgamberimiz. Yeji'u yawmal kıyamet amama'l ulama'i bi ratwatin. Kıyamatda ulamaly üýüşüp jennete gaşyn girmeli bolsa, hemmesinin ewinden 300 metr ewinden Muaz ýöri küçekdir diýipdir. Alimlaň başyşy diýipdir. Muaz yeji'u yawmal kıyameti amama'l ulama bi rabwatin bi ratwatin. 300 metr ulamalyň ewinden ýöri küçekdir diýipdir. Kıyamatda. Hazreti Muaz diýen sahabaşy, jawan sahaba, güler ýüzlü sahaba, sahabalar üýüşüp otyqa, gurrun ötüşellerini, din gurrun, şuhi gurrun her gaýsy bolsun. Ogryň-ogryňdan käde Muaz we diýänmişdi da, şoňa haýbat edip, şoň haýbaty, şoň nuraniýeti jemi özüne gaşyn çekýänmişdi da. Bili bir alim jawan oglanmışdy.
كان الأصحاب إذا تحدثوا وفيهم معاذ نظروا إليه هيبة له واحتراما. 25-26 yaşındaki sahaba 18 yaşında da Müslüman olupdur ha. Täze Müslüman olupdur, 5-6 yıl olupdur. 50-60 yaşındaki ulukon sahabalar da bağ olsa oğruyunca Muaz'da gözleyenmiştikli da. Meclisin ulukon adamsı olup oturuyormuştuk. Neçe yaşında dünyadem geçen bolsa gowy Hazreti Muaz. Resulullah'ın söyün ey Muaz men seni gowy görýän sahaba. 34-nji yaşında Peygamberimizden 3-4 yıl sonra taun der tutup şehit bolup dünyadan geçýär. 34 yaşında. Bütün ulamaların başı diýip aýtdy Resulullah aleyhissalatu vesselam. Hulasa Peygamberimiz 3 neferi Mekke-i Mukarreme, Attab, Hakeme şehri, Hazreti Abu Musa bilen, Hazreti Muad ibn Cebel, üçüsü de cavan, üçüsü de 30 yaşa yetmedik ha. Bir hakem, bir kari, bir alim, Mekke-i Mukarreme, Kur'an ve ilim öğretmelidir. Näme ders alacak bolsaňyz aly berin. Ömrüňizden çüreyim, yaşymyzdan çüreyim, wagtymyzdan çüreyim, fursatimizden çüreyim. Birje kysga çyk ders aýdan 3-4 dagyga. Bir zady adam jawan wagtyna, yaş wagtyna diýen güllerini özüne adet bermese, öz bedenini öwrenişdirmese, ulalaryny şon başararmy? Hi başarmaz. Näme diýip, şon şu hamana bir Kur'an okuymak, şon din meclisi dabe. Kur'an okuymak, Kur'an-ı Kerim meclisi şirket etmek, şijirik bernamalara, nur, bereket, iman, ferişte dökülüp duran bernamalara, ozol bir jawan wagtyny da bir gözläp baryp şirket edip duran adam bolmasa, ulalaryny gelip bilen aktaşa. Şoň içinde bir zat ba, şoň dewakana, şoň ýykakana gelip bilmeýär. İçindäki boty dewip bilmeýär. Näme diýip ulalypdyr, güýji etmeýär. Hali ýogyny. Yaranak, bahanası kän bolýar. Emma jawan wagtyna rahatçak dewýe gelýär. Dewreňiz gözläp görüň. Dogurça görüň. Rahatçak başarýar. Güýji wada. Dünya gurtanyň gelýär, bereket, nur, dünýä ahir saadet, haýyrdyga näme bolsa şirket edýär. Fursat diýerleri baqa kadryny bilmeli, jawan wagtynda. Biz sahabalary gözle. Ýöne bir zatda baha. Ey jawan dostlar, fakat ikimizin gurrunumuz şibiri. O da näme? Bizim Türkmen ýaşullamyz ba. Pakir, o adam, sofi, mescide gatnapda 70 ýyl bäri, 60 ýyl bäri. Hop, namazyň safaklaryny häzir dogurlamandyr. Namazda haçan secdese wäsip bolýar, häzir de bilen akda. Nahardan soň Peygamberimiziň özü näme diýenmişdik? Häzir de bilen akda. Yani bir molla bir zat bolsa döwrüňiz dep amin niye ýok dozy ýöneýän aldyp kabul bolsun diye. Ýöne kabul bolsun ýok ki dinimizde. Ya häzir bilen akda gubyrçylygy barsa näme etmeli? Gubyrçylygyň deňinden geçip barýakan näme etmeli? Peygamberimiz näjre ziyaret etýänmişdik. Fiqh Hanafida ziyaretin bir tertibi var. Alham okuyorsun, Kul huvallahu okuyorsun, Elhakumut tekâthur okuyorsun, Fetava Hindiye, Fetava Alemgiriye açıklap aýdyp berýär Fiqh Hanafida. Häzir de bilen akda şonu. Häzir de Peygamberimiz näme diýenmişdik? Peygamberimiz näme dua diýenmişdik? Ya dehreti bolýan zatlary birimi o gyrrak meselesini sorasaň, häzir de bilen akda. Özü 60 ýyl ber namaz okuyup gelýär. Bar sen aýtjak, o dogry aýtýaňdem, o pakirlaň sawady ýokda. Pakirler ozol alımsızlyk, bisavatçylyk bolýanmışdykda. Indi näme ham? Maşylle aýlanyp oty oglan uşagy bilen bir molla gerek, ahun gerek. O näme gerek? O enem, dädem ya er ýahili ya oglan uşagy ziyaretine gitjek. Nerede ziyaret? O gubyrçylykda. Barıp şoňa bir alham kul wallahu okyp, şoň dua etmäň uğrun bilen ak. Şondan üçin bir ahun molla gözläpdi. Ahun molla dua etse özüninkiden kabulrak bolar, o juda mesele. O özümüz ağlamaýlyň bir direklerde. Ey ahun jalla, ey molla jalla, ey cemaatla hak gurrun ha şu gurrun. Haçana sili ilimiz cehalette gezmeli. Haçana sili ilimiz duadan daş gezmeli. Ha Peygamberimiz näme dualary diýenmişdi? Näme diýip halk bilmeliler şunu? Näme sawady ýokmy, ilmi ýokmy? Ondan namazyň içindäki safaklary da goýmalylar onda.
Bilmeli zatlar bilmeli bolar ahim. El-Hisnul Hasin ya bir qow peygamberimizin tamam peygamberimizin eden duaları, aydan kepleri var içinde. Panaka müminin Farsi tercümesi var onun. Nahardan soň näme dua diýenmişdik? Başlamaka näme diýenmişdik? Bir ýerik mehman bolup barsa näme dua diýenmişdik? Qysgaja peýgam ziyaret tertibi diýip, dehretde diýip, namazda diýip, namazdan soň diýip, ertir akşam hemme zat bar içinde. Näme diýip onu bilmän geçmeli. Kim ilm ýygnamal? Kim ilm her musulman özü bellemeli. Ya öýde oğlan şok bilen otyň da bir ahun getirip alham kul vallahu okutmalymy? Ya bir ahun molla gelip tawhid etmelimi? Resulullah'ın duasyny eğer hele oğlan şok her kim öýde etmeli ki ony? Mesela şumal bir maşin bar ya da minibus, gowyrçylyň deňene ya durupdyr ya geçip barýar. Döwrüni we diýemmekiş ahun molla bam ýok, om ýalandan ýani elin aldyryp goýberýär. Ýani näme? Ýöne fat şeýt goýberýär. Gowyrçylyga bir sogaby ýok şuň, ýarym sogabda ýok. Ýöne fat el galdyryp ýaşaýtdyryp. Ol bir tovar ýurtlarda 50-60 ýyl 70 ýyl dinden daş ahun mollasyz müştikle. Elhamdülillah ilmma, sawatba, mollaňma, kitabyňma mescidin su alıp mihrap tapma sen nemyan mahtun ulişan. Şeriat kim olup bir wagt mescid tapmany, kitap tapmany, molla tapmany hawara bolsaň näme etjek sen diye. Ilm bil goýmalla. Öwrün melrat çykypdy dowr ýarym sagat, 1 saat wagt goýup, näjere bir hak görüňleşiler. Inhe Hazreti Muaz ibn Cebel 26 ýaşynda peýgamberimiz näme diye? Bütün ulamalyň başy sen diýipdir. Kıyamatda da hemme şoň öwünden ýörek gelersiň diýipdir. Bah. Hazreti Abu Musa Aş'ari 29 ýaşynda sahabadan iň owadan sesli qariýs. Hep Kur'an okuýarmış. Inhe bir de ilm marada peýgamberimiz bulary goýdy. Bir 5-6 ay ýa 8 ay näçe bolýamyzy galmaly, soňra mene baramaly Medine-ýe Munawwaraga. Emma anni Resulullah aleyhissalatu vesselam mübarek ýaşaýyşynyň ýylyny alyp gideýli. Ýene de onun 5 dagyga o wagtymyz bar. Peygamberimiz Medine-ýe Munawwaraga gaşyn ugrady. Mekke-i Mukarremeden çykdy. Taif gally Taifyň içinde. Medine-ýe Munawwarak ýetmäke bir towar taryh kitapda da Medine ýetenne. O taýby de muhimde. Ay berekallah Taif'in içinden bir kafir adı Urwa ibn Mes'ud bir öz ýanyna öz pikir edip nätikkiz bäs musulman bolmany diýip ýeközi gowpdyr Resulullah'ın ýüzünden aleyhissalatu vesselam. Medine-i Munawwara gowpdyr, kan taryhlar diýe Medine-i Munawwara ýetmäke yanqi Urwa ibn Mes'ud diýen adam Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın ýanyna barıp ýyzyndan ýetip musulman bolupdyr. İman kelimesini aýdyp yürekden daşyndan musulman bolupdyr. Musulman bolupdyr diýip goýamaly urunmuşy. Döwrünnäki adam däli kafirlaryň ýüzüne galmany gitdi ha. Näme diýip hak ýerde adamyň ýüzüne galmaly? Wagtyky görüp öti gönülmek şoň içinde, wagtyky görüp öti özüniň dünýä ahir hoşbagtyk şoň içinde, haçanaçyly dostuň ýüzüne galmaly. Haçanaçyly ogul gyr heleýiň äriň ýüzüne galmaly. Haçanaçyly ýylygynyň ýüzüne galmaly. Bir merde adam, gaýratly adam, imanly ýüregine öz düşüpdir. Nätirip ben adamlaryň ýüzüne galyp diýipdir. Bile gabyra girjek bolupdyrmy? Bile kıyamet hesap kitap boljakmy? Öýle bilýär ýakana gowpdyr peýgamberiň ýüzünden. Gursagyň näki bir ulukon dağ ýaly bir but ba, şon döwüpdir. Berekellah. Himmet etipdir, gaýrat etipdir. Gaýrat etipdir de barypdyr da. Ham baryp peýgamberimiziň mübarek huzuruny golundan tutup musulman bolupdyr. Yüze galma. İman hak bir zat diými? Bir heley diýip, bir gyz diýip, bir adam diýip yüzüne galyp da görüp ötiň hak gönünmek Kur'an imanyň içinde diýem. Günüň güýmeme. Bu adam gününi güýmemendir. Ay görürse diýip her kim içinden bilýär belada için heýle bilýär da ýürek näme digini bir ýüreginden bilipdir diýem, ograpdyr. Ay görürse meni ogurynça bir wagt kökgeler gaýta bir geler da diýmendir. Kişi geçen fursatı dağda narahat bolup gowup gidipdir ýüzünden peýgamberimiziň. Hulasa musulman bolupdyr. Berekellah.
Oham näme diýipdir peýgamberimiz? Ya Resulallah, izenli faati qawmi fa'ad'uuhum ilal islam. Gayratly adamlar geçipdir ha. Musulman bolupdyr, bir neçe gün geçenler, öwrenenler. Ya Resulullah diýipdir. Maňa ejade ber diýipdir. Men Taify bar musulman edeýin diýipdir. Gör gayraty. Taif galaň içinde ha. Peýgamberimiz 20 gün Taifyň daşynda durdy, olar jetleşip urşuk galdylar, musulman bolmadylar ha. İzelli faati qawmi fa'ad'uuhum ilal islam. Maňa ejade ber, men Taify İslama çağırjak diýipdir. İman yani gayrat. İman yani gayret. İman adamın içinden himmet vermeli. İman adamın içinden wagtyky ödüm gönünnüm iman bilen musulmançylyk bilen inşallah hak musulmançylykda inni bir gayrat etmeli. Öz dogan garyndaş, öz dost ýaryňa hak gowda ýetirjek bolmaly. Yigidin bolmasa sözle keseri, hi aýra bilmez ayaktan seri. Her kimde bolmasa iman eseseri, ýüregi erimez siýasenk bolar diýe maktun bolýan. Her kimde bolmasa iman eseri, ýüregi erimez siýasenk bolar. İman ýok adam heýeri ýüregi açydyr diýipdir. Hakykat iman adamyň ýüregini ertmelidir. Hulasy bir diýipdir, men gideýin diýipdir. Näme diýipdir ýygynyň iki jümle aýdypdyr. Ya Resulallah, wagt az men okyp görmäýin arabiýasyny. Men owama baryn bir sowgat bilen marjak diýipdir. Yani İslam dinine aýdypdyr. Pikir etmeýän diýipdir. Men sowgadym ýaly bir adamyň sowgady bar bolsun diýipdir. Her kim bir ýurde iste, şo taýynyň bir çüýçünden, süýjüsünden, kökösünden, suwundan bir zadynyň bir sowgat getirýär da. Ay men sowgadym ýaly sowgat bolmady owama diýipdir. Men iman, İslam alkytjak owama diýipdir. Berekallah. İkinji kefinäme. وقد سبقت في مواطن كثيرة يا رسول الله من كان وقت boş geçipdir diýipdir. Ne döwrüňek sahabalary örtdirle, bagat zähmet çekipdirle, öýde gayret etýän ha. Ya Resulullah, men wagtym kan boş geçipdir. Inni içi ýanyp barýan bolmaly, bar owasyň musulman edakana kan sogap gadanjakda. Gayratly adamlar geçipdir ha. Hulasa Peygamberimizden ejade diläpdi, owadan edepli keple bilen. Başga musulman dogallaryna da gowluk getiresi gelýär, öňkü geçenlerini jubran edesi gelýär, öňkü geçen kemçiliklerini doldurasy gelýär. Peygamberimiz näme diýipdir? Dermanlaň dermany näme diýipdir? Gözümüziň nury, başymyzyň täji näme diýipdir? Behter we mehter rahmetul lil alamin aleyhissalatu vesselam näme diýipdir? İnnehum izen qatiluka. Ey Urwa ibn Mas'ud, sen barıp olar İslam'a çağırsan seni öldürer olar diýipdir. Onda Urwa aýdypdyr, ya Resulallah, la ana ahabbu ileyhim min awladihim. Ya Resulullah, ulu meni beter gowurýarly diýipdir. Owasynyň bir mahbub adamsymışdyk. Meni çağalaryndan nada gowurýarly diýipdir. Men öldürmedi ola diýipdir. Ne kadar dersler var bu ürünlerde. Yani seni öldürörlü diýdigi, gidip ýörme diýdigi. Sen janyň hatara düşjek wagt gidip ýörme läl şeriatda diýdigi. Ohan bir sahaba näme diýe? Ýok diýe. Meni ola gowurýarly. Öldürmediler diýe da, muň sende näme ders bar? Sen kefin gulak asylar diýen tamaň bar bolsa barp aýtmaly diýdigi. Summa Peygamber diýdinni, maňa ejade ber, men olak meni beter gowurýar diýdi. Peygamberimiz bolýa ejade da diýmendir, ejade da diýmendir. Gulak asyp gurrun galypdyr. Summa ista'zana thaniya. İkilenji gaýta ýene ejade diläpdir. Men şu owama gidip şolar imana çağırjak diýipdir. Peygamberimiz öňkü mübarek kefne aýdypdyr. İnnehum izen laqatiluka. Barsan olar imana çağırsan seni öldürürler diýipdir. Naham bil adam Hazreti Urwa ibn Mas'ud aýdypdyr. Ya Resulallah, law wajaduni na'iman ma ayqaduni. Olar meni beter gowurýarly, meni ýatykan turdanakla diýipdir. Hay, barmaň, degmeň, Urwa ýaty diýip men beýle şeýleýärler ha diýipdir.
On peygamberimiz bolýa bar ejazat diýmändir. 2 gedek ejazat ursat diledi, peygamberimiz de bermedi. 3-nji gedek thumma ista'zana as-salisa faqala sallallahu alayhi we sellem in şi'te fakhruj. 3-nji gedekde ejazat diläpdir, peygamberimiz aýdypdyr. Bolýa diýipdir. Bar gida diýmeýän diýipdir. Barsaň öldürörle, gidesin gelse gidaga diýipdir. İýdinne bir uzagrak görüňle ba, inşallah şizirek tike-tikeläp dersleri bilen inni kehefde Allah Taala köklediginden baryp Taifde näme ýagdaýlar bolýa, muňa näme gynçylyklar düşýär, bir näme bereketler Taifa düşürýär. Allah Taala köklediginden inni kehefde hyzmatyňyza ýetirär inşallah. Wagt tamam bolupdy. Hudaý Taala iman, abruy, izzet, bereketten aýyrmasyn inşallah. Hudaý Taala emniyet, ittihad, parahatçylyk, dini dünýämiz abatlykdan aýyrmasyn. Maridlerimize şefa versin. Güzdiyelere Hudaý kuvat versin. Müşkillilerde qaw bilmeler, qiyinçılıkları derecat-ı ahirettir. Bir alhamd kul huvallah Suriye Felaq ve Nas goşup okuýaýlyň. İlwin watanymyza hem doga eders okuýber. Subhan rabbika rabbil izzati amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillah. Pira ilah yamin. Hatmi Kur'an-ı Kerimler, hatmi tehliller ve müşkilli dogollar, mariz dogollar dipdirler, izdivaç hakkında dogalet dipdirler, beterdir rahmat hakkında ihlas bilen doga ediyor pira. İlahi amin. İlahi amin. Rahmetli yağıllar. İlahi amin. Amin ya ilahel alemin. Nes'aluka min rahmetika. اللهم أغثنا نسألك من رحمتك يا إله العالمين آمين يا إله العالمين آمين يا مجيب إلهي آمين بركة رحمة نور إيمان محبة öylerde yürüyorsun آمين يا مجيب آمين يا إله العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين بارك الله yurdaşlarımızı adınızdan çıkarma Subhan rabbike selam